Aleyküm salam aleyküm dostlar. Ýene siz bilen Biznes Türkmenistan kanaly. Bugünkü etjek obzorumuz hormatly müşderiler saýa diline 5 sany 3 megapikseli täze gelen brendimiz Hivideo brendi bolup gidýär hormatly müşderiler. 5 sany 3 megapiksel gije gündüz svetno reňkli alýan kamerasy, 10 kanalny tuner, 10 kanalny switch, 5 GB žestkiy disk, usiliteli Otdelno ine şunuň ýaly smart 360 PTZ aýlanyp alýan iki taraplaýyn sesli tok öçen ýagdaýynda-da hem stabilizator bolup gidýär, hem UPS, hem özünde akkumulýatory bar, zarýad saklaýar hormatly müşderiler 2 sagat. Ýanynda komplekti ine şu komplektinde şu komplekt gidýär. 1200 watt ulusyndan hormatly müşderiler kameranyň ýanynda otdelno ine şunuň ýaly zaşitniý korobkajygy ustanowka hyzmady bilen bahasyny wideonyň soňunda belläp geçen diňe gapdalyndan aýratyn kabel alýan almaly bolýaňyz. Ine şunuň ýaly aýratyn kabel alýan hormatly müşderiler.